Nähilek başyňa problemler gelenem bolsa, nähilek bir düşünlige düşenem bolsaň, şundan menden aşağı düşen adam ýokdur diýip pikirem etýän bolsaň da, oňa ýer niri bilýäňizmi? Kalbyňyzyň rahat tapjak, huzur buljak we bütün gaýgy-gussalarymyzy unutjak ýeriňiz niri bilýäňizmi? Meştaý mesjitdir. Rabbimiziň ady beýgedilen jamiler. Şonuň üçin kalbyňyz näme-nämeden sıkışsa ýa başyňyza bir agyr gün gelse, hiç agyr gün gelmän ýüregiňiz gyssa bile mesjitlere gelin köprek. Bärde hakyky alem bolan o dünýäni ýatlaýsy. Bärde dünýä gamyndan üzülüp kalbyňyzy Rabbimize baglaýsy. Ve hemmäňiz üçin doga dile etjek Allahym baryňyza hidayet nasip edip gözel ameller işlemeni nasip etsin. Selamun aleyküm.